Assalamu alaykum hormatly tamaşaçylar, adyrly Aýdym Saat göýçiler we dinleýijiler. Bugün ýetden ýegşenme uny diýmek Türkmeni wakyly Aýdym Nasyryn sabarçylyk bilen garaşyp tamaşa edýän ýetleşikleriniň biri bolar. Owalar sanaşanlar ýetleşiglerden täze sanyny, bu sany göçme sany eri arkadamyň tagallaty bilen bir dünýäni haýrana goýan, owaly torkunlyň mekany bolan Hadaryň kenaryny awada milleti ýagyçylyk dolugyny owalar sanaşanlar ýetleşiglerden bu göçme sanyny ýalgy etmekligi makul bilinip, elbetde bugünkü gepleşigimizde de näme biziň söýgüli aýdymçylarymyz Haji Admamedow şeýle-de Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň bagtýar talyby Zihni aýdymçymyz Adat Öýmedow özüniň faderlarlar topary bilen gepleşigimiziň göçme sanyna gatnaşýar. Gepleşiginde owamyny owadan aýdymlar. Ýöretde dinleýijiler üçin, tele tomaşaçylaryň üçin ýerine ýetirler. Indi bir gepleşigimizde näme? Ýigitler hoş gördük diýip Haji aga. Gepleşiginde owamyny da näme dinleýijiler üçin owadan aýdymlar jany sesi tarapyndan ýerine ýetirler. Gahman arkadamyna köp sag bolsun aýdýan. Gahman arkadamynyň jany sag bolsun. Tutýan tutumly işleri mundan meýle rawaz alsyn. Şular ýaly eşret zamanında asuda, parahat döwletde Türkmenistan döwletimizde ýaşaýar gahman arkadamyza bize ähli halkyna edýän aladas üçin, ähli sunma işgärlerini edýän aladas üçin köp sag bolsun aýdýan. Başydyk bolsun, jany sag bolsun. Sağ olun ýigitler, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size de eri arkadamyň saýasynda näme lezzetli aýdymlaryň öwrüne köp bolmagyny, eri arkadamyň geljekde şat ýerpaýlarynyň eýeleri bolup, näme hatymyr dinleýijileriniň sanyny artdyryp sunugy däleminde uly üstünlikler size de ýar bolmagyny tüýsüremeden arzuwlaýar. Indi ýöretde näme dinleýijilerimiz tarapyndan ýöretde şu gepleşiginde Adat Öýmedow Haji Admamedow gatnaşýar. Size de işli bir näçe dörejilik toparmy soraglar taýýarlady. Gepleşiginde owamyny gyzykly söhbet eder, owadan aýdymlar Hadaryň kenaryny näme owaly torkunlyň owadynyň ilhamlanyp gajaýyp aýdymlar dinleýijiler üçin ýerine ýetirir. Indi gepleşigiň başyna aýdym bilen başlaýlym. Näme aýdym ýerine ýetirmez? Elbetde gepleşigiň başynda özümize bu sonç mertebe bilýär. Eri arkadamynyň eseri. Şon bilelikde ýerine ýetirip gepleşigi başlaýaly. Eri arkadamynyň eserlerini ýerine ýetirýänimizde bu soňjumynyň çägi ýok. Bu näder bu sonç bilen joşun bilen owadyň bilen gelin bilelikde eri arkadamynyň şu ajaýyp eserini Leyli tat şakda qurawaýat aýdymny gepleşiginde başyna ýerine ýetirelim, soňra gepleşigimiz söhbetde şu gatda dowam eder. Başlymy. Mehriban ile şert Türkmen owadynyň owanda sanaşan gepleşigimizde başlar. Yeller sıyıpamış taçlı, yeller sıyıpamış taçlı. Hanı bakkallar başlı, men senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Öleşinle yar edenim, karımı kerin edenim, kırmalayım zat edenim. Ben senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Kırmalayım
bu baharlar qaldı boşlar. Vaxt için hiç kaçan geçti, men senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Gül içinde yağdadın, ke'me keyladın, varmalayım sağladın, ben senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Varmalayım sağladın, ben senin yanına geldim, yar senin yanına geldim, men senin yanına geldim. Gül yüzüm görmen geldim. Mehvaliyle hormatly tamaşaçylar, edil şu wagtda taýdanlar ýetişmeden görüşme planynda awada bir ýaşylyk ýolugynda habarın kenarynda ýadyr edýän wagtda taýdanlar ýetişmeden başynda Gahrman arkadamyň sözüne we tadyna gören Leyla Taşşakda prowaýat aýdyny azat bermekden Hajiýat Mamedowň ýerine ýetirmegine ýetişmeden başynda dinlediňiz. Biz edil arkadamyň şeýle eserleriniň dowamly bolmagyny, galamyň uzunyň ýetip bolmagyny ýetirmeden arzulayat. Indi azat Hacı ikiňide de degişli bu soragan insiýatyndaýar. Wagt adamyň diýerdine lukmandyr diýär. Şu pikire näil garaýar? O beýmurat bu pikire goşulyp bolar. Durmuşyň ähli adalatyny wagt ören parasatly ýüze çykarýar. İnsanyň käbir ýalňyşlyklaryny wagt düzetmäni okuyupdyr. Şoň şeýlem men pikire dol goşulýar. Menim şu pikire goşulýan ýöne goşmaçylar bilen goşuljak. Wagt adamyň derdine lukman. Ýöne diňe hereketde adamyň derdine lukman. Düşünükli, beren jogaplaryňyz bilen biz ilalaşýas. Indi gepleşigimizi ýene de aýdym bilen dowam edeli. Näil aýdym ýerine ýetip bermekçi? Mümkin ikiňiz bilelik aýdym ýerine ýetip berersiň. Onda da şu taýda Türkmenistan halk artisti Halipa Bagşymyz Atawa Çargulýow aýdymlaryndan ýerine ýetip berýärli. Haýsy aýdymlar? Ýa bilen Leyla. Nole. Şol aýdymlar ýerine ýetip berýän. Başdan. Mehvaliyle şergetleşigden daşlaşma gaýdyr getleşigimizde Halipa Bagşy Türkmenistanyň halk artisti Atawa Çargulýowyň dörejiligine degişli ilka ýadgul ýydy ýanam Leyla diýen aýdymlar getleşiginde ýerine ýetirýär diňläň bir zalan getleşigimizden daşlaşma. Haklı gül gördüm, oňady söýgi, ýaşlygymda galan duýguluk beýgi. Beýnadym bir senem, almady gaýgy, aklym hayran galar, görküme ýaly. Ziýada eken ol, özüme güllerdi, şeýle hemmedi, güler ýüzlerden, özüme güllerden, özüme gynlardan, beýhan gördüm seni. Arzu edeli Hicden fece Garetli beni Ol feygen gıyce Yitnadım var feylem Kalmadı ince Aklım hayran kalıp Hırkımı yağlı Ziyade iken ol Özve güllerden Şeylehim bedi Güler yüzlerden Özve be güllerden Özve gıylardan Leyhan gördüm senin Turkumu yağlı gül
şahir acayip vaktını yazdı. Acayip vaktına bir film kaldı. Dinadım bir film kalmadı gayrı. Aklım hayran kalıp görküme yar. Dünyadayken ol Ve güllerden şeylehim beni güler yerlerden ve bağullardan ve kıyılardan reyhan gördüm senin durkumu yar gül ve bağullardan ve kıyılardan reyhan gördüm seni durkumu yar gül. Reyhan gördüm seni durkumu yar gül. Reyhan gördüm seni durkumu yar gül. Şehirli ödeli Ehremi alan Leyla Aydın sana bağışla Yürekten tüydüm Leyla Ak şekerim ödeli Ehremi alan Leyla Aydın sana bağışla Yürekten tüydüm Leyla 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 Arabelli şerefli Leyla Ulu diyarın var dadi Leyla daralça dadi Bir kefenle bar dadi Yürekten zeydim Leyla Ulu diyarın var dadi Leyla daralça dadi Bir kefenle bar dadi Yürekten zeydim Leyla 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 Arabelli şirin sözlü Leyla Yürüdüm bana derman Canım yoluna kurban Yürüktü boyumu armağan Umidum sensin Leyla Yürüdüm bana derman Canım yoluna kurban Yürüktü boyumu armağan Umidum sensin Leyla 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 Arabı değişirin Leyla Leyla
Mehriban ileşer, hormatly tamaşaçylar, biz getleşigimize dowam edýäs. Edil siz şu wagt Haji Ýazmamedowyň Azat Dönmedowyň bilelikde ýerine ýetirmegini Atabay Halipaň dörejligine degişli bolan ýadygyl şeýlerde Leyla diýen aýdymlar jany sesle bilen getleşigimize diňlediňiz. Indi biz getleşigimiz sorag jogap arkaly dowam edýäs. Indiki sorag şeýle. Egerde sizi öz ykbalyňyz bilen ýüzleşdirseler, haýsy ýagdaýyňyz üçin oňa minnetdarlyk bildirerdiňiz? Mehriban arkadamyň saýasynda siýlenip, hormatlanıp, halka hyzmat edýän aýdymçy bolmak bagtyny maňa meýser eden üçin çäksiz minnetdarlygymy bildirdim. Düşünükli. Azat siz? Bir sıfırdan çörek yiyen adamlar köplenç pikirden gelýär. Rowaç günler fiýinlap, arkadamynyň bize bildirýän ynamyny ödäp, ykbalyma minnetdarlygymy bildirerdim. Köp sağ olun ýigitler. Ediz arkadamy bize ähli taraplaryň uly mümkinçilikler, şertler döredýär. Yani hatta şeýle bir Hazarın kenarynda da abada milli seýahatçylykda bolanyny, edil Hazarın goýnuny, owaly tolkunyň mekanyny şeýle gepleşikler taýýarlap halk köpçüligine ýetirmäge de ediz arkadamyzda da uly mümkinçilikler döredýär. Şoň üçin ähli medeniýet sunugy diýişgärleriň adyndan, aýdymçy fadanylaryň adyndan Mehriban arkadamyzy şähersiz alkyşaýdýar. Goý ediz arkadamyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, arkadagy watanyny näme hemişe bagtyň aýdymy ýanglanyp dursun. Indi gepleşigimiz näme aýdym bilen dowam edýäs? Bemerakden ştaýda gepleşimiň dowamynda bir söýüň aýdym ýerine ýetirip berýän. Aýdymyň adyny aýtjakmy, ýasarmy? Ady ýok. Yo, aýdymyň ady ýokmy? Aýdymyň ady ýok. Aýdymyň ady ýok. Ha, aýdymyň ady ýok. Mehriban ileşe diňläň bir ýalan gepleşigimizden hem dakşar. Başka işten adım yok. Adını soranımda deydi benim adım yok. Var iştenim şol benim, başka işten adım yok. Adı yok, adı yok, şol gözülüm adı yok. Dostumun yüreğine şen sevginim adı yok. Adı yok, adı yok, şol gözülüm adı yok. Dostlarım yüreğine şen sevginim adı yok. Ovadan ayakçı dinlemenin sözümü Seyvesi durmuş olmam Vaktil etmedim Ovadan ayakçı dinlemenin sözümü Seyvesi durmuş olmam Vaktil etmedim Adı yok, adı yok Şol gözülüm adı
Sen feyvine diyor, sen feyvine diyor, sen feyvine diyor. Mehman ileşler, hormat tomaşaçylar, biz getleşigimiz dowam edýäs. Sene owallar sağlaşan atly getleşigimizden göçme sanyny Hadarın kenaryny awada milli siýahatçylyk dowlagyna ýadga edýäs. Indi Ýürete Şahyr dostumuz bar, telegörjülerimizin arasynda, dinleýijilerimizin arasynda Kerim Haliýew biziň her getleşigimize gelýän aýdymçylary bir näçe soraklaryny tapmaça ýerleşdirip bize ýollaýan. Bugün bize onlarça tapmaçalar gelip gowuşdy. Tapmaçalar bent-bentden okar, jogabyny iki ýyňyz isteseňiz maslahatlaşyp beriň, ýa öz başlyk berer, niýseňiz öz başlyk berip bilersiňiz. Başlayalım tapmaça. Başlaýas. Tapmaça bizden jogap sizden. Enelerimiz söýläp ony çağan kalbyna duwdular. Şol sebäpli her türkmeniň ýaşar köňlüni duwdular. Jogap dogry. Bile diýdik ha. İki ýyňyzdan bile jogap berdiňiz, dowam edýäs. Aýdym bilen sady bilen namys aryn aýanmagy. Ady onuň karkaradyr, tahullusy laqamy. Ayal başı. Jogap dogry, bu gedegen iki ýyňyz bile jogap berdiňiz. Indi üçüncü tapmaça aýtýas, bu kıyınrak. Halkyň Ogulbek nagmasy nurun seçip dur demini. Onun şıgırın kalptan nuyup, yadan şahirdir. Ogulbek Aydymyň sözleri haýta şahira değişli. Mehmet Weli Kemine. Jogap dogry. Haji dogry jogap berdi, dowam edýär. Bu tapmaçaň jogaby daşary ýurtly Zenan ýyldız aýdymçylarynyň biriniň ady. Ünsvertdiňleýär. Bu işli bagşy görkli Zenan saçlary hem buyura ýan ýollaşy futbolçudur, äleme belli. Ýok, Shakira. Shakira jogap dogry. Jennifer Lopez, Shakira. Dowam edýär. Oňa wady ýanglanan gustalar geler gutary. Nire gitsen ýollaşyňdyr, ajap saz gural. Gitara jogap dogry. Dowam edýär. Gulak salyp giň zemine tebigatyň sesini tutar. Saz döredir. Sadykymdy, kompozitor jogap dogry. Dowam edýär. Ýok, bu ýöne koy aýdym däl. Sunwatdaky ýagtyň miri. Şygyryň ýazan Kerim ağa namaň ady Altyň miri. Jogap dogry. Ahyrky wendimiz. Görýäris biz bu ýaýlymda Sunwatdaky ak dowamy arka halka peşkeş oň ady Türkmenowady. Jogap dogry, Türkmenowady. Indi bir näçe aýdym söýüjilerimize, dinleýijilerimize aýdym ýerine ýetip beriň. Näme aýdym aýtmakçy? Men söýüp aýdym aýtmakçy. Aha, adasy. Kimden söýüp aýdym aýtmakçy? Bilelikdemi ýa aýratynykdamy? Aýratynykda. Aýratynykda. Bolýanny gelin siziň ýerine ýetirmeňiz aýratynykda aýdymlar dinläl, soňra getleşimiz ýene de söhbete şu arkaly dowam eder. Buna özümdedir lala Görmüğün atı Görüylenne geçin Ovamın çeti Gece vayadıma dostlar Düştü ağlaya Gece vayadıma dostlar düştü ağlayan Severim deme Seni yattan çıktım falan Dağlara
Maksat şan yadıma dostlar düştü ağlayan. Seni yandan çıktım balam dağlara dedim. Maksat şan yadıma dostlar düştü ağlayan. Başka dostlar seyenim yoktur. İçi vay can anma dur da gerekti. Sevgilim yadıma dostlar düştü ağlayan. İçi vay can anma dur da dostlar düştü ağlayan. Gece vay yadıma dostlar düştü ağlayan. Lelem ağlayan, lelem ağlayan. Yaşayan ananın sözünü, senin başka yar görünmez menin gözüme. Sen dolmasan erk edip bilemem özüm özüme. Bugün elime sığamam, al beni yanına. Kararım yok, sen bolmasan men yanımda. Halas et meni gayrıda. Kararım yok, sen bolmasan men yanımda. Halas et meni gayrıdan. Esnesin kar bolup yağayın, yönesen buz bolma. Esne yaz bolup açayın, güllerim solurma. Ömrümü sen deyip geçeyim, senlenin gitme. Uçup gidiyen kuşlar
ketme kararım yok sen bolmasan men yanımda halas et meni gaýgydan kararım yok sen bolmasan men yanımda halas et meni gaýgydan kararım yok sen bolmasan men yanımda halas et meni gaýgydan kararım yok sen bolmasan men yanımda halas et meni gaýgydan Mehriban ileşler, hormat tomaşaçylar, biz o wagtlar sağlaşan ýetleşigimiz dowam edýär. Sinni ýigitler gepleşigimizi sonra jogap arkaly dowam edeliň, sonra bizden jogabam sizden. Egerde siziň eliňizde galam berip bagtyň suratyny çekip görkezdiýseler, näme suratyny çekerdiňiz? Haji, ilkinji jogap siz beriň. Arka dağlarının taýsy tagallasy bilen bagyryna ýaşadýan ähli adamlarynyň ähli günlerini, rawajylaryny mukaddes watanymyzyň kartasyny çekerdim. Diýmek, şul watanymyzyň çägine ýaşaýan ähli halyk bütün il depesine bagyt goşup bolan insanlar diýmek watanymyzyň goýunyna dogulmak ullukan bagyt bolsa gerek. Siz näme suratyny çekerdiňiz? Hajiň aýdanny gaýtalan ýaly bar. Şoň üçin eger maňa bagtyň suratyny çekip görkezdiýseler, şu arka dagly watanyň höwürini görüp ýaşamaga sebäp bolan käbämiň suratyny çekip görkezerdim. Köp sağ olun, iki ýyňyzyň hem beren jogaplaryňyzdan bir kanagatlanýas. Mehriban käbeleriňiziň ýaşary uzak bolsun. Ediz arkadamyzyň saýasynda mehriban enelerimizin sarpaty belentde tutulýar. Şoň üçin ediz arkadamyzyň saýasynda şu ýurdumyzda bütün dünýäde ýaşaýan enelerimiziň ömürleri uzak, janlar sağ bolsun diýip. Indi şeýle ýaşy arzuwlar bilen gepleşigimiz näýlaýdym bilen dowam edeli. Halipalaň dörejiligini ýerine ýetirersiňiz belki. Halk aýdymlar bilen. Gepleşigimiz dowamynda türkmen halk aýdymlaryny ýerine ýetip beräýin. Ady aýdymyň? Nowun. Nowun. Siz Türkmen halk aýdymy rakda durma. Rakda durma. Onda mehriban ileşler gelin ýigitlerimiziň ýerine ýetirmegini türkmen halk aýdymlaryny dinläliň, soňra gepleşigimiz dowam edersiz. başım urvan tade gelen oğle bilmen ne sevda gafallın başımni darımdan diler men köngül hoşumni hoşumni Koşurdum kolumdan şumhar koşumnu vay koşumni Hanım kurban taze gelin oğle gel gele Oğle oğla
Ay fela bu halim halime Ay hayat halim elin sayul yarıma Başım vurvan tede gelen oğle Hem nadiyer deli divan oğlum Aşkımdan gam çekip kargarıp holluyum gel oğlum Ergel anım olup ak çekip kanım vahmi kanım Canım kurvan tadı gelen oğle gel gelen Noğle noğla olup ak çekip alım vahmet alım Canım kurvan tadı gelen oğle gel gelen Nerdiler bir dilegim var sana aydayın ardımda Irak'ta durma Bir şeyinden beri bolmay Ey ardan aley Kölümde koyup men kömlümü bulma Aşık oğul çeker ehli cepani Ahırında görür mehri vefani Oturmağında kudurmuş tapaneli Bir kere gidip ömrün yele soğurma Ey neyleyin men Kara saçın karı dağın şamari Şol firepten bolmuşsun bimari Ha teker turup ber ödümü timari Kola zine çekip gönder üzülme Gertevletem rakiplara şam olur Dönemetem kayta işim cem olur
Yalancıda yaxşı yaman den olar hey. Koca mehteci kolumdan verme. Yalancıda yaxşı yaman hey. Den olar hey, den olar hey. Koca mehteci kolumdan verme. Hal verme. Ha vermene. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, biz owallar sağlaşan atletleşimi dowam edýäs. Ne bugun gepleşigimiň göçme sanyny Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talyby Azat Döýenmedow şeýle de meşhur aýdymçylarymyzyň biri Haji Ýaz Mammedow özüniň sadanlarly toparlanan gepleşigimiň göçme sanyna gatnaşdylar. Owadan aýdymlar dinleýijilere ýerine ýetirdiňiz. Edil arkadamyzyň eserini gepleşigimizde jany sesle bilelikde ýerine ýetirdiňiz. Bu näme? Agdy birligiň nyşany. Elbetde Edil arkadamyz bize ähli wagtda nusgalyk mektebi, şoň üçin Edil arkadamyzyň saýasynda size de sunat ýoluny uly üstünlikler arzuwlaýas. Gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin Twitter'ymyzdan hoşallygymyzy bildirýäs. Menim şu pursatda bu ýysanç bilen bize nusga mektep bolup duran Gahrman Mehriban arkadamyza bize şunýal mümkinçilikler döret beren üçin çäksiz sawursyny maýdan Gahrman arkadamynyň jany sawursyn tutýan tutumly işleri mundan beýle rawaj alsyn. Ustad halipa bolup duran. Ähli durmuşda bizi eşrefli zamanda ýaşadýan üçin arkayn okap bilýär, ýaşap bilýär. Sakatynda duran arkadaşymyz jan sag bolsun, başydyk bolsun. Tutýan tutumly işleri elmida rawaj alsyn. Köp sag bolun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Edil arkadamyzyň saýasynda maşgalaňyzyň abad bolmagyny, sunwatda öňe gidişlikleri, näme ada size de talip dostumuz okuwan bir üstünlikli tamamlap, ulu üstünlikleri gazanyp, şu Edil arkadamyza ak yürekden halal zähmet çekmeklikde de size ulu üstünlikler arzuwlaýas. Janyňyz sag bolsun, owadyňyz hemişe ýurdumyzda arkadamyzyň saýasynda toýlanýan toýlarymyzy bedäp dursun. Ne mehriban ileşler, elbetde gepleşigimizde mahirlap barýar. Biz ýene bir ýola gepleşigimizde gatnaşan aýdymçy sadanlarymyza dörejilik toparmyzyň adyndan hoşallygymyzy bildirýäs. Gahrman arkadamyzyň saýasynda biziň her bir günümiz aýdymy, sady, şatlygy, bagtly pursatlara betsenýär. Şu pursatda da bize şeýle ajaýyp pursatlaryň közüýerini görüp ýaşamagy, şu işleýän kärmizden lezzet alyp işlemäge uly mümkinçilikler, şertler döredip berýän Gahrman arkadamyzyň janynyň sag ömrüniň uzak bolmagyny, alyp barýan beýgi işleriniň hemişe rowaşlyga betsenmegini Twitter'ymyzdan arzuwlaýas. Neşeýle ýaşy arzuwlar bilen, şahyryň şeýle setirleri bilen häzir biz gepleşigimiz jemler. Ondan soňra Azat Döýenmedowyň, Haji Ýaz Mammedowyň bilelikde ýerine ýetirmeginde Edil arkadamyzyň eseri bolun. Öňe, diňe öňe, jan watanyň Türkmenistan diýen şu ajaýyp eser bilen gepleşigimiz jemleýäs. Babarawyň suwuny içip ulolup Gökdepäň düzlerini geden arkada, mehrem eneň ataň patasyny alyp, bar ihlasyn halka döden arkada, ruhlary şat, gorkudata togrulyň, şanyna buýsanyp merdem oglunyň, düýbün tutup günlüň rowaş döwrüniň bagyt okuny ýaýdan üzen arkada. Edil arkadamyzyň jany sag bolsun, mehriban arkadamyzyň ilhamyndan dören şu ajaýyp eser bilenem gepleşigimiz jemleýär. Ýene de ýaşy günlerde türkmen owadyny, owallar sağlaşan atletleşimde görüşýänçek hoş wagtyňyz. Yürek baydağı Elem cahat mehr mukami Türkmenistan bahar bayrami
Türkmenistan dostluk mekanı. Ömür ömür dine ömür can vatanım Türkmenistan'ım. Ömür ömür dine ömür can vatanım Türkmenistan'ım. Acab diyem acab şarım var, yalkım saçan şam şarabım var. Hak eylemiş büyük gerçeği, ahman halkımı var. Ömür ömür dine ömür can vatanım Türkmenistan'ım. Ömür ömür dine ömür can vatanım Türkmenistan'ım. Öňe barýar ýagty geljegi, öz arkadagy oglum saýlan watanym, alkyş aýdyp, para saatlyk gerçegi, boýnuny ak bagta beslen watanym.